Merhaban tomoşaşlar, hormatly illäçler. Arkadaşly serdarymyzyň saýasynda toýlaryň ulaşýarlygy sebäpli halkymyza hyzmat edýän gözel göçme toy mekany täze toy bedegler bilen, täze göçme toy mekany bilen edil şuňdan başlap siziň hyzmatyňyzda. Onda häzir gözel toy mekanynyň içine gireriz we sizi sinetmäne, tomaşa etmäne çagyrýas. Ine merhaban tomoşaşlar, görüşüňiz ýaly gözel toy mekanynyň içine girdik. Gözel toy mekanynyň gözelligi bärde mehmanlaryň oturýan ýeri, aýratyna mine tans meýdançasam giden bir ally meýdany atladyýa uly toy mekanynyň içi. Inde siz şuňa başlap gözel toy mekanynyň, göçme toy mekanynyň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Ekranda görnýän ine şu belgi hemişe siz üçin ulgamda bolar. Merhaban tomoşaşlar, ine bärdi mehmanlaryň oturup diýen ýeri, toýa tomaşa edýän, sin edýän ýeri. Ine bärdi bolsa toy toýlayan mehman ýaşlarymyzyň bag minberi. Ine bärde mehmanlaryň joşup tans edýän ýeri, ähli dostýarlar, dogan garnaşlaryňyz siziň bag toýlaryňyzda şatlanyp, şadýan tans ederler. Siziň täze gülleriňizde täze gözel göçme toy mekany siziň hyzmatyňyzda bolar. Elbetde habarlaşmak üçin ekranda görnýän şu belge jaňadyň. Bu belgi hemişe siz üçin ulgamda bolar. Ondan näme? Hemişe gahrman arkadaşly serdarymyzyň saýasynda diňe toýlaryňyz toýlary, bayramlaryňyz bayramlary bolsun, janyňyz sag bolsun.